Öz öwrüniň magtymylygy hasaplanan Kerim agadan, Kerim Gurban Nefedowdan bir azaýyp setirleri bar. Çünki Kerim aga dünýeden gaýtmazdan öňünçe Türkmenistanyň halk artisti İlyas Ulty Kakadur Täjimow bir nesihat edip giden şu ýüregiç şu azaýyp setirleri bir aýdyma geçirseň diýe ýöne özi barka Kakadurdagy buny setirleri aýdyma geçirip bilenok ýöne dünýeden gaýdandan soň azaýyp şygyrlara geçirip aýdym edip halka ýetirdi. Elbetde aýdymyň ady gepläp bilsem ahyrky demimde diýmekçi 3 oýnam söýdüm diýe ýöne türkmen halky bu azaýyp setirleri küýtemen diýip kabul etdi. Bir başardığımızdan okaly, ondan soň nesip bolsa başymyza gedek berer. Biri-biriňizden ýagşy bolsaňyz, gavrymda da özüge rahat küýtemen. Hayra hoslar şere garşy bolsaňyz, ziyaret şol, gördi köýmet küýtemen. Käte ýanyp gezdim, käte tüsselep, käte üşäp gezdim, käte ıssılap, kä bilintlä uçdum, käte pes saýlap, öz uçuşum, özge ganat küýtemen. Boğulup getsem de yolun çaňyna, egilip gezmedim adam öňünde. Diňe enem, atam, watan öňünde, üç wüküllüm, aýra kysmat küýtemen. Söýüp gördüm, söýülüp gördüm dünýede. Kesegudek köýüp gördüm dünýede. Arzu atly gaçly ykbal piyada, döz gelipdim, innem aňsat küýtemen. Şeýdip ýöräp mendilli ýollun, kuwat gaçan güni ejizlen, biýillen, derman dilesem de mehriban illen, dilekçilep, insap gaýrat küýtemen. Biriniň ömründen kesip Ezrail, diýse 10 ýyl peşgeş vermäge taýyn. Diýerdim, imanim özgäniň paýyn, öz rızkımdan başga awkat küýtemen. Bütün ömür boyu setirler ýasap, almaly muzdumy etmedim hasap. Şygyr mokap, oýur ondan naýynsap, muzdum şoldur, başga hiç zat küýtemen. Kerräk bolsa, gulak bolsa madama, şerräk bolsa, ýürek bolsa madama, gerek bolsa, kömek bolsa adama, öwedine höşür zikat küýtemen. Laureat kahraman atly bolsaňyz, şöhratymdyr, siz şöhratly bolsaňyz. Ýöne adam diýen atly bolsaňyz, şondan başga awray şöhrat küýtemen. Doglumda dogullum ak sada suwsap, ak suýda ak sakkal ustada suwsap. Inni görüp görsem, in ak zat ansap, ansapdan ýokary, ustat küýtemen. Ýeri aňladyp dur guruşly sowal, soradym toprakdan, niçik bor ahwal, diýdi, erkek, erkek, aýalam aýal, bolup bilse başga murat küýtemen diýe Kerim aga.